Assalamu alaykum mähriban adamlar. Hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bähbitli işlerini rowasyk arzu edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimize başlaýar. Biz şuň Mara welaýatynyň ýolutyn etrawynyň bagşy Azat Akmaradow studiýamda çagyrdyk. Oňa hadanlarlyk edýärler Döwlet Merdanow, Ağa Ýusup Jumadurdy. Studiýamyza hoş gördük. Ine Azat şu bagşylyk ýoluny ilkinji başlaýşyň bir çağlyk döwrüňde bir aýdym sada bolan höwesler bolýarlar. Şolar nädip döredi? Şolar doğrusunda gurrumuz başlap berdi. Aýdym sada bolan höwesim çağlykda başlady. Şu märekelerde bagşylar aýdym aýdardy halipa bagşylar. Hakym şolara gidip dinlederdi. Benim şolary örje edip höwes edip dinlerdim. Şolaryň kalyk aýdym aýtsadym, zat çalsadym diýip höwes ederdim. Hakym ol meniň höwesçiliğimi bilip bana dutar alyp berip o wagtda höwesler çarifden halipa eltip şoňa şägertlere berdi. Ene şey dip aýdym zat ilkinji başlaýşy. Azat halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizde haýt-haýdym bilen başlap berjek. Şu ilkinji aýdymy halipadan öwrenen aýdym gözlerinden aýdymdan aýt başlaýyn. Bolar. Ah yaray, pinhan pinhan alday canım. Ey pinhan pinhan alday canım, senin gözlerin gözlerin. Vurmayan döktü kanım yaray, yarım gözlerin gözlerin. Barmağın gamşayay mender, dırnağın kümşayay mender. Bak otursun torguşa mender zaney, yarım gözlerin gözlerin. Ah yaray, akardı ve yaylandıran, vahadırdı ve bulandıran yarim. Kapı kapı yenildiren ala gözlerin gözlerin. Haylinin kanına içti, kalının meydana taştım. Bu canından parran estin caney, senin göllerin göllerin. Vah senin gözlerin gözlerin, yarım gözlerin gözlerin, canım gözlerin gözlerin. Ada sagol ini öwürdi halipa kakan eltip durun şu halipa bilen ilkinji duruşun, halipaň ilkinji beren tälimleri barada gurumu dowam etsek. Halipa baran wagtynda o ansambly çalıp oturan var eken, aýdym aýdýan var eken. Meni de şonda has höwes torap halipaň ýanyna baramda halipa dutar berip dutar tutuşyň göreýin diýip maňa dutar tutmany öğretdi. Oňa bas bolary öğretdi. Onun kakı öğretti. Şolardan, şol çalyan oğullardan kalmacak olup benim has şey
çalıp şondan öwrenip başladym. İlkinci görýärmi? Näme sağlardan başlanýar şeýle dämi? Aba. Näme sağlar öwreniň ilkinji başda? İlk önce başladı sallanın güzel. Ha. Garibim, gara gözlüğünün öwren. Görýärmi? İlkinji aýdym aýtmak hagam sağda öwrenmeliýärdi. Şu aýdýan sağdan görýärmi? Şoň bir sağda sanalýan sözler barda görýärmi? İlkinji sağdan öwrenseň, soň aýdym aýtmak ýeňil bolýardy. Indi adat haýta aýdym aýtyp berjek. Ala gözlüğünden aýdym aýtyp beraýyn. Ha, bolur. Ey yağlar ey diyar ekrey vurdum dey. Ey yağlar ey diyar ekrey vurdum dey. Aklım aldı yâle gözüm bir perav. Ey öler oldum ey sol perinin ey derdinden. Aklım aldı yâle gözüm bir perav. Bir peridir ey tabut kimin bedenmisey. Kirpi koptur ey gasi aydırav gedenmisav. Vedasını ey öldürme ey dödenmişey. Hakkım aldı ey yâle gözlü bir perav. Ey uçup gitti ey horatanın ey durnaz ey. Ah yaray çölmetin ey kara kaçına vurmadan. Sen ağlasan ey yakar gözün ey sürmesen. Aklım aldı yâle gözlüm bir perav. Sayıp batire indi bu canine deyin. Sen olmadan ey malin mülkine deyin. Geçen ay suların yolunu tutayın ey. Aklım aldı ey yâle gözlüm bir perav. Gel yayrey, gel yayrey, yaktın yayrey. Ey aklım aldı yâle gözlü bir perav. Aklım aldı yâle gözlü bir perav. Adat maqsad hawol ene bir sağda uğrunu ilkinci halipa barıp tälim alsyň aýtdyň. Indi bagşylyk goýunçy bir haýdy halipadan tälim aldyň.
Onun bir şu bağışılık diýlende de bir şu bağışılığın ýolunyň içinde de bir ustad halipaň birini ödüňe bir halipa tutunýardy. Haýsy ugur boýunça ödüňe ýol tutunyň. Şo dogrusynda gurrunmy dowam etse. Mes aýdym aýtmakda Akmurat Yakubow Mereket Aydym Aýdykasynyň Aydym Aýdysyny görüp, saat çalşyny görüp, hasam haýran galyp oňa hüwes törep ýanyna baryp halipa maňa da şeýinçe tilsim bilen öwret. Aydym aýdanda aýdyş usullaryny öwret diýip ýanyna bardym. Olam men hüwesçim, has hüwesçidiň bilip, saat çalyp bilýär, aýdym aýdyp bilýär diýip o soratda hawa diýip oňa öýe baray, öýe bar, öýde ilmedi öwredeýin diýip, onuň öýüne baryp, aýdym aýtmak ilkinji şol Akmurat Yakubowdan baryp öwrenip başladym. Indi bir halipaň bir ilkinji öwreden aýdymlary bardyr, bir öwretmäkä da berilýän bir öwütler bolýar da. Şolardan bir agdatam. Aydym aýdanla ilkinji sady ökde bolmaly diýerdi, sady çalmaga. Onuň aydymlar tertipli aýtmaly diýerdi, aýtmaly ýerlerini hemme zat ýerinde goýup aýtmaly ünde berdi. Indi bir ilkinji öwrenen halipaňdan aýdymlaň marda, şolaň birini ýatlap aýdyp berden. Halipadan öwrenen asly gelmedi diýen aýdymy aýdyp beraýyn. Bolar. Köçelerden benim Gölgeler geldi yar, aslım gelmez Tenharılıp yürek bağrım gönülde, başka kıyılar geldi yar, aslım gelmez Ey sevdan geçmel kerem canım başından, sevdan geçmel bu kerem'in başından, haylanayın gözden Kazanlasın. Ben ayrıldım 32 dizimle Öyle kıyılar elde, başka kıyılar elde, aklım gelmeden dağlanma ya. Gel ağalım Gel ağalım gel deme yarım gel deme Her zaman görmesen yetmez kararım ama dağlanma ya Adat Maqsat Hawul ine
Akbarat Halipadan Akbarat Yakup diýdiň olam görýärmi? Aňyrsyny Ustad Halipamy Gurt Yakup barda. Şu Gurt Yakup'un agty bolýar. Indi Gurt Yakup diýilende de bu Halipany görýär, destançylyk ýoly bar da mar bolay. Indi görýär tirme aýdymlar öwrenipdiň Halipanydan bir destan bir öwrendiňmi? Men ilki aydymlary aýtmany tirme aýdymlar. ilki hawa Akmurat Yakubow destan aýtmakdan çäklenen tirme aýdymlary da usatlyklary aýdýar. Ustad Halipalardan öýden Ýanobadow, Karl Ilamanowdan, Aman Arnalyşowdan usatlyklary aýdýan şol aýdýan aýdymlaryny şowa tirme aýdymlaryny öwrenipdir. Ýöne görýär tirme aýdymda her aýdymyň bir öz destanyny wakazy bar, bir nusxa şahirleminiň ýadan goşgularyna da wakasy bar da. Hemme destan aýtmadan bir aýdýan aýdymyň wakalaryny bir öwrenýärsiň ha, gelidem. Hawa. Hawa. Indi şol Halipanydan başga ýene Halipalar barmy? Aýdym ta öwrenen. Hawa. Ýene bir halipa ma saz çalmakda Merdan Uly Qadamow. Şu Akmurat Yakubowyň ýakyn ýoldaşy. Hawa. Şol Akmurat Halipadan öwrenip hem şol halipa dostum. Oňam saz çalyşyny görüp şeýle owadan çalyşyny görüp ýyňy çalyşyny tadan bilip halipada şagirt boldum. O halipada men çalyşymy görüp seni hasam saz çalmaň ýyňy çalan öwredin diýip maňa öz öýlerine gatnadyp ýyňy dilimden öwredýär. Ada indi haýdym aýdyp berse. Geldiňmi diýen aýdym aýdyp beraýyn. Bolar. Ah yaray tağab leylenler havar sorayınay Vah canay canay sorayınay Ey mağtavanım yanay geldin ay geldin Ah yaray Ah yaray koynun içiminden goya bakaray Bakarda bostanım yine hey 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 geldin hey Ay görülme yar yoluna başlayır Ay ziyarsın estedi dardan doyur Ah yaray, senin için ağlardım kaşlarım yayıvay Bağdı buluttanım yine, hey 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 geldin mi? Gülpüler usanım yine, hey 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 geldin mi? Ey baharda bostanım yine ye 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 Gülpidere usanım yine ye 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 Geldin mi yine değil hey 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 geldin mi?
Adat bagşy halipalar ýol bilen atdy söhbeti konserdimizi haýt-haýdym bilen jemläp berse. Halk aydym leýligenine jemläp beräýin. Bol. Ay perenler ay bilen oturgan arzuny yaraya yetiren ve hala yaraya köteren ay zafan ule hayatı gelin ay Allah. Baharısı bolsam ay balının bilbili bolsam ay gülünün sebep bilen ay ol gülünün ay gelüdür ay meyli gelin ay gelin ay. Hey leyli leylay zaynım leyli aleyli leyli yayrım leyla leyli leyli gel leyli ay ay. Adat bagşy aýdyp beren aýdymlaň üçin, beren gurrunlaň üçin sag bol, sesiň baatly ýanglanmagyny arzu edýär. Sağ olun. Şunun bilen halipalar ýoly bilen atdy söhbetli konserdimizi geçer gutarýardy. Hoş, sag bolun.